Soňra hormatly prezidentimiz Malawi Respublikasynyň vice-prezidenti Michael Bizwik Usi bilen duşdy. Vice-prezident Michael Bizwik Usi mähirli kabul edilendigi hemde halkara masagada gatnaşmaga çakylyk üçin hoşallyk bildirip, durnukly ösüş ulgamyny bilelikdäki sözgütleri işläp taýýarlamaga we halkara hyzmatdaşlygyny pugtalandyrmaga gönükdirilen bu forumyň ýokary guramaçylyk derejesini bellidi. Hemde pursatdan peýdalanyp Malawi'nin prezidenti Lazar Chakwera hormatly prezidentimize iýeren mähirli salamyny ýetirdi. Döwlet başdanymyz hoşniyetli sözler üçin minnetdarlyk bildirip, Malawi'nin prezidentine iň gowy arzuwlaryny beýan etdi hemde Hazaryň türkmen kenaryna geçirilýän bu masagadyň ussasyr uly geselgelerini ösdürmek, sebitary hyzmatdaşlygy pugtalandyrmak we ykdysady mümkinçilikleri giňeltmek üçin mühim esas boljakdygyny berk anamellerdi. Döwlet başdanymyzy Türkmenistanyň dürli ýurtlary bilen şol sany Afrika döwletleri bilen dostlukly we özara bähwitli gatnaşyklary ösdürmäge uly ähmiýet berýändigini belläp, yurdumyzyň Malawi Respublikasy bilen syýasy diplomatik, sowda-ykdysady gatnaşyklary ösdürmek üçin ähli mümkinçilikleri ulanmagy taýýardygyny aýtdy. Söhbetdeşler iki yurdun halkara giňişligine awraly guramalaryň ilkinji nobatda Birleşen Milletler Guramasynyň çäklerindäki hyzmatdaşlygyň hasam iýsenleşdirilmegini gollaýanlyklaryny bellediler we şu gedekki saparyň döwletara gatnaşyklaryna möhüm tapgyr boljakdygyny, onuň çäklerine geçiriljek duşuklaryň we Türkmenistan bilen tanışlygyň bolsa özara hyzmatdaşlygy anyk mazmun bilen baýlaşdyrmaga ýardam berjekdigine ynanmylyrdylar. Şeýle-de taraplar häzirki wagtda energetika, owa hojalygy, saglyk goraýyş, bilim we ilim ulgamlaryny tejribe alşmak mümkinçilikleriniň bardygyny bellediler. Netijeli geçen duşugyň ahyrynda hormatly prezidentimiz we Malawi Respublikasynyň vice-prezidenti iki ýurduň köp taraplaryň hyzmatdaşlygy giňeltmäge ygranlydyklaryny tasdiklap, berek-berege alyp barýan jogapkärli döwlet işlerine mundan beýlägem üstünlikler arzuw etdiler.